Bak yok güzelken ayağım galya düşeyim mi galya? Onlar hemen sana saloma için umya belanır. Onlar iki kirekli siçka. Kuru boy bir ki arası da gözleyemler çün. Demme de tavır noy. Irgın bu furcu sallanıp bu furcu kaçsanız man sen. Arası da gözleyenler havarlaşıp bile yıl tuğun nokul. Luk hemme var işe tur. Tecin kansına yarın. Bir elemindön zaçması. Anardan geleni veren barıncaya. Salonda uy. Hemme cevabı mesele olanır. Teker akımlarda hemme vardı paket. Yıkıda var doğulda çalışıp türleyenler maşinle birisi. Hemme cevabı geçilen sayınca kadar bildiğinde havarlasın olur. Bakaya bana gelemizde 680 milyon üstüne gelen koğlağı sıcak oluyor. Havarlasın. Salam, maşin söýjaglarymyz. Ene bu adnene elen maşindan bilen beri 2009-njy ýyl paket sürülen Haliç Karollo. Şu maşynyň issägi diýsenken, maşin Radnoy A kraska bahasan elyeterli faralaryna çenne original öz fara süraglandy. Maşinne degim nokat ýok. Arastaja maşin kime gyzykly bolsa, Zavaskoy öz mebelini zadyna dur. Maşin ýalnys admene dilli. Radnoyam A kraska in gowdadan degim ýok maşinler. Özüm Aganomir 5 şulayata afarmlany edip bolýar. Kanseneri, motor, hemme zady gow maşina ana 4 paketgan açan nemmişilen mesele ýok. Diskalar talabla ýok. Taýynja maşin kime gyzykly bolsa bahasyna gelemizde 820 milyon üstüne gelýän admen iskitke hökman bolar. Telefon belgilenmedi 70 80 83 kemal tanesi ýetsin köp sag bolun. Salam aleykum hormatly adamlar. Bugün hem nesip edenden Ford Explorer size abzor edip tanıştyrýar. Maşin 2021-nji ýylda öňürlen olanlar. Täze gelen degimini win koduny orkosyp beşek tekerlen dörse Michelin laboydak win koduny orkolam. Şo win kodly arkaýyn açyp görbilýäňiz. XLT kompletasiýa bolup gelýär. Ser salon, multirol, monitoryň peçin kanselerinde hiç mesele kemçilik ýok. Arasda maşinin ýagdaýy. Ýygyňam bir tewsizlene bolup gelýär, klimat kontrol. Ne görüşüňiz ýaly? Taýyn maşina hiç ýyl çykdy. Jowlunlar diňe alýan münmeli. Ýagdaýy arasda maskalatna kän çagaly bolan müşterilerimize de maslahat berilýän goşmaça ýerine sizene XLT-de kompletasiýa bolup gelýär. Maşiniň bahasy 20 üstüne gelýän alalaş goňşup ba olanlar habarlaşmak üçin aşakda nomerlerimiz belläp geçsek, videony like reposta gollap bize agda bolun, bizem size goşun ýalap bet maşinler ödürlýär. Köp sag bolun. Ahmetcan, şunu bir daşından getirmedik. Bäde kıssam satýan alyp oradan. Oo. Şuň öňkeýeti näme? Täze işiň başyny tutdy, şoň şeýle satdy. Sizem haýyrlanyň diýdi, menem haýyr göreýin diýdi. Ene şeýdip amatly wakadan allyk, näme satdyga çykarýar. Hormatly müşteriler, adamlar, egerde şuň ýaly kıssam satýanyňyz, zadyňyz bar bolsa, maşin gyssaly pul gerek bolup satýanyňyz bar bolsa, getirýäňiz bahany ilalaşýar, alqalýanlar. Daňat puruňyzy çykaryp inşallah. Ödem like repostyňyz gyssalmaň sebäbi durmuşdaby her kili adam ma gıssam satýan wa Oo, bir gözläp börenä bolsa öňünden çykarýar. Oo, gıssam satýan wa bizem haýyrlanmar, bizem çagyklar. Şoň üçin amatly jetip berseňiz maşinaňyzy alyp galyp nagat puruňy çykaryp berýändir. Bugünkü satykdaky maşinimiz Toyota Land Cruiser 3 ýyllyk. Ýewropeka 70 ýyllyk münasibetli çykarylan maşinalaryň biri jubiley. Ene. Qara salon probegi 50 000, hiç kili degim nokat maşinda ýok. Aňar baş klas. Ýyjagyşyň öküdeli. Telewizorjyny çenli ba. Oo. Maşin gaty arasda paket sürülen. Maşina hiç kili kemçilik ýok. Bahasy 72.500 üstüne gelýäňiz ýene oňşup bar. Aşgabatda avtomarket dukany full maşinalaryň mekany. Salam hormatly müşteriler. Lewap bolaýdy kuýtany agytraby. Prada sordy ene hormatly müşteriler. Lewap bolaýdy kuýtany agytrabyna kakajana Prada öýýäni ene. Ýyly 21-nji ýylyň 3-nji aý hormatly müşteriler dagdy da gitdiň boldy. Al birini suwjagas. Al birini suwjagas. Guý suwjagas ene.
Aňyrbasy da dormat müşteriler. Kim alsa nesip etsin. Motor kedilip degim renk yok. Taňjak ýagdaýda polny full maşin. Agonomry, ýa-da agonomret bolýar. Prada bolýar. Ine şu dağın düzün legendary. Ine avtoritetli maşin, halkyň hormat goýan maşin näşe. Rul turul. Çime bolormat müşteriler. Sidenler gyzdyryp berýän, bak goýup berýän hemme zat barmat müşteriler. Ýiberde monitor, zadny vid kamera, monitor, klimat kontrol 2W4 we hemme zat. Ýokarysy lukluja rejim ata. Baganda degýän zat bolmat müşteriler. Bismillah, namaç köpkede ününe. Ine olmat müşteriler. İçi 3 riyat Kemal nesibesin bakanda degýän zat rejim kostala. Agonomry ýene agonomret bolýar müşteriler. Ab men amma oňşuğama 70 ýagdaýy nikah garaşygama ýerleşen ýerimiz gäwsýan. Kim alsa nesibesin olmat müşteriler. Habarlaşma üçin 61 0 mir 65 moledy 61 61 0 61 61 39. Hemme adam minnettar köp olmat müşteriler. Wixar komplektasiýa. Köp sag bolun, diňe gäwsýan kula galyň olmat müşteriler. Salam hormatly müşteriler. Balkan welaýaty Neftaş şäheriniň soran maşyny Hyundai hormatly müşteriler. Azera. Kim alsa nesip etsin. İsmail aga Balkan welaýaty Neftaş şäherinden Azera goldan edine, Hyundai goldan edine. Inam paketi 25-26-njy ýylyň model şu başda. Kim alsa nesip etsin. Emdiriýa 3,5 motoryň, eýle beýle 3,5 emdiriýa hormatly müşteriler. Süýdendirjiler toparna ýerýär bu da. Maşynyň bagażyny gördüň, iyi şular ýazak tormund bolly başga nissat ýok. Hem bulemaň üçünde başsa, ine hormat müşteriler. Oy wassala, waş, ine hormat müşteriler. Maşyn paket ýagdaýda. Komplektasiýa gaç günlük patçyk tutçuk. Kalikraçyk şonu ütgüşük burada hormat müşteriler. İtalyansk masala tarapyna agentiklen hormat müşteriler. Bismillah menim. Oturuş upravlenýän gördüň hormat müşteriler. Pon balnisa maşyn, rul motor, sıfır wiper bor, monitori, skordun edine. Zadny vid kamera, hormat müşteriler, 5 kamera 360 gradus, galograma ba, alkantar tutuşlaýyn maşyny ýokarlar. Ýokardy, maşynyň panorama, hormat müşteriler görşüňiz ýaly ana. Ýokardy panorama, riji, seri alkantar. Diýilýär, odalan hödde. Komplektasiýa kallikranç, ütgüç komplektasiýa. Monitori, audio sistema, klimat kontrolü berde monitor bolup televizor görşüňiz ýaly. Kim alsa nesip etsin. İýizin öňüni saýlaýan zaryatny orada dolar müşteriler. Kim alsa nesip etsin. Hemme da zaryat berýär. Her benim telefonlara bez ramka. Görýänmi zanabeske galýan işçän müşteriler. Muňa sereden aňar başy. Kim alsa nesip etsin. Bakanda degýän ana. İýjasy giň diplomat etip boy, diplomat maşynla. Spartino diplomata. Zanabeske galýan işçän pon. Sidenler şeýle fowdýan adran şu sidenler gadran. Bäriň problemi hemme sala bes sideni ýüzüňe auto sistema da pon. Kim alsa nesip etsin. Gaty gowda 3,5 motor eýle beýle 3,5 emdirýär. Habarlaşma üçin 61 0 mir 65 65 0 61 61 0 61 61 39. Ab men amma oňşugama ýetpet ýagdaýy nikah garaşgama. Hemme adam minnettar üstüne köp. Kim alsa nesip etsin. Gäwsy kabul